Dostlar, hemmeňize salam. Bugünden başlap JavaScript kursyna başlaýars. Bugünkü etmeli işlerimiz men tekst bilen ýazyp goýdum. Bugün öwrenmän zadymyz birinciden emmet häzir gurrun berjek näme hakdadygyny, soň ikinji JavaScript näme we nerede ýazyp bolýar, JavaScript'in goşulşyny we dev tool'uň nämedigini, browser öýüşi berler. Yönüşül öýüşünden men bizim yine bir etmeli işimiz şöyle -1 edaýyn, başga ýere syzak däl. Redaktör diýenim ýagny nerede JavaScript, HTML kod ýazjak ýerimiz kompýuterda. Şuňalyk plan başlaýalyň onda. Bu birinji sapamyz bolan üçin biz başta JavaScript 1 diýen papka döredýäs. Sıçanyň sağ tarapyny basyp sazdat papku JavaScript 1 diýäs. Soň şu papkanyň içine girýäs. Ine men size aýtjak bolanym, ýani redaktör ady Visual Studio Code. Gelin browserde men size görkezeýin. Browsera barýaňyz we ýazýaňyz Visual Studio Code diýip. Soň şu saýdyna geçip gön geçtiğinden bolýar, bolmasa şöyle download diýen knopka basyp girýäňiz we nähisi operasyonu sisteminde işlem bolsaňyz şoňa da skaçat edersiňiz. Näprimер Windows bar, Mac bar ýa-da Linux bar. Men Windows ulanýan, şoň üçin Windows'a basýan näprimер. Men skaçat edip oturjakda sebäbi mende uje bar. Siz skaçat edersiňiz, soň üstüne basyp hemme zat duruşýalyk edip next edip ustanawyt etseňiz boldy. Ondan soň şu papkanyň içine ýanky döreden papkanyň içine girýäs we sıçanyň sağ tarapyny basyp открыть с помощью код diýip basýas we şol redaktoryň içine düşýäs. İçine düşende şol papkanyň üstü bilen şu papkanyň içinde işlejegimiz bildirýär şu. Bärini ýapýas, welcome diýen. Birinci döretmeli zadymyz şu papkanyň içinde index.html. Index.html näme gerek? Index.html bize JavaScript'i browser'da rezultatyny, jogabyny görmäge gerek. JavaScript'i inşerde JavaScript näme diýen soraga jogap berjek. JavaScript şöyle JavaScript file döredin. script.js şu JavaScript file'dan anladı. Berde knopkada da uje belli boldy. .js koyanım üçin nähil file'da js. JavaScript öňler diňe ýanky sayt ýazmak üçin ulanýardy. Diňe saytyň öň tarapyny, ýanky arka tarapy diýende ýanky server tarapyny ýazmaýardy, diňe front tarapyny ýazýardy. Ýanky adamlar ýanky knopka basanda ýa-da formada bir zat ýazyp atprawit edende her ýyly ýanky owadan ýanky hereketleri saytdaky JavaScript jogap berýärdi. Indi häzir ol güýçlendi. Indi server arka tarapyny JavaScript'de ýazýarlar. Näprimер telefona programmalar ýazjak bolsalaram ýa kompýuter programmalar ýazjak bolsalaram JavaScript'de ýazýar. Arka tarapyny saytyň arka tarapyny ýazandan Node.js diýip JavaScript näme bar? Framework diýen ýaly. Node.js soň telefon üçin mobile projeler ýazmak üçin React Native bar, Flutter, Cordova şoň ýaly frameworklar bar. JavaScript kömegi bilen häzir kompýuterde programmalar ýazýarlar. Ol frameworkyň ady Electron.js. Indi siz JavaScript öwrenseňiz hiç haçan işsiz galmarsyňyz, sebäbi munyň ösüp barşy ören güýçli häzir birinji ýa ikinji ýerde dur. Geçen ýyl 2019'da 2018'de birinci yer aldı. Häzir ýene ikinji ýere düşdi ýalňyşmasam. Ýöne
bu yaman güýçli dil, saytlar güýçli dil bilmeseňiz ýazyp bilmersiňiz. Gelin indi HTML näde goşmalydygyny öwrenelim. Ondan öň men size aýtdym, ýani redaktora näme etdik? Visual Studio Code diýdik. Şu ýere ýazyp goýun. Sketch edip alarsyňız. Indi men JavaScript'in nämedigini aýtdym. Emmet diýen bu plugin. Plugin ustanawid etmek üçin şu Visual Studio Code redaktorda şu ýere girýäňiz we şu extensions diýen menü basýaňyz, şu ýere gön ýazýaňyz, internet bolmalykman, emmet diýip ýazsaňyz, emmet diýip çykarýar. Soň üstüne basýaňyz da install diýenne basýaňyz. Mende häzir ustanawid bolan üçin uninstall diýip dur. Sizde install diýip durur. Soň boldy, bu wkladkany ýapýaňyz we HTML-e gaýtyp gelýäňizde yüzleme belgisini basýaňyz ve tabı bassanız hem bolýar, bolmasa enter bassanız hem bolýar. Ine bu emmedin kömegi bilen şuňa ýaly tiz ýazdyk da muny. JS bir diýip goýan, bu birinji urawymyz bizim. Emmedin kömegi bilen şuňa ýaly struktura tiz ýazylýar. Başga da emmedin etip biljek işler, näprimер, любой bir tegiň adyny ýazsak, aşağı dil näprimер, enter bassaň özü reski ýazyp berýär. Bize beýtip ýazyp oturmak gerekdir, näprimер. Şuňa ýaly skopka, ondan soň hash, adin, soň yapıp zadet öz avtomatik sraz ýazyp berýär, näprimер, div diýen tegi ýazýas, enter basýas. Ören gowy ustanawid etmän maslahat beren hemeňize. Indi JavaScript'i näde goşmaly? JavaScript'i biz şu title'dan soň goşsak bolar. Script emmedin kömegi bilen sraz ýazdyk. Script diýen tegiň içinde biz hiç zat ýazmaýas bäri. Bäri hiç zat ýazmak bolmaýar, şonuň üçin prosto ellemeýäs. Ýöne src diýen atributyň içine şuň ýoluny görkezmeli, nirde duranlygyny, script.js'in. Onuň üçin nokot goýup slash bassaňyz uje programa aýdýar. Şu üstüne basýaňyz boldy, nokot/script.nokot.js. Indi biz goşdyk şuny, ýani HTML stranitsa. Başga da muny bärden gyrkyp alsaňyz, Ctrl+X edip, ýani ýapylýan teg bodiň öňünden ýapsaňyz hem, ýani goşsaňyz hem bolýar, onda diýişle, bärde diýişle. Ýöne bularyň tapawudy sizde bodiň içinde siň saýdygyň hemme şu bodiň içinde bolýar. Şonuň üçin şu tegleriňiziň hemmesi işlenden soň JavaScript işletseňiz gowy. A bärde bolsa JavaScript browser ýani zagruzit edenden işläp gidýär. Onda köp ýani tegler işlemezligi mümkin JavaScript bilen bilelikde. Şonuň üçin maslahat berilýär, iň soňuna goşmana. Bär goşdyk, indi näme etmeli? JavaScript'e girip boy bir komanda ýazmaly. JavaScript'i nirde ýazyp bolýanyny aýtdym. JavaScript nämedigini aýtdym. Köp ýerlerde ýazyp bolýar, ýani JavaScript'i ýani mobilni prilojeniyä ýazyp bolýar diýdim, desktopny prilojeniyä, saytlar boldy. Başga näme aýdaýyn? JS'in goşulşy HTML stranitsa aýtdym. Bäri goşýan, bolmasa bäri goşýaňyz. Ýene bir görnüşi bar, onu häzir düşündirerim. Açyk soňrarak. DevTool näme? We näde onuň içinde işläp bolýar. Seredin, näprimер, JavaScript'in özüniň içindäki funksiýalary bar. Biz soňra özümüze öwreneriz funksiýa düzmäligini. Ýöne JavaScript'in öz içinde gurulan funksiýalar bar. Olardan biri näprimер console log diýip ýazýas. Console.log. Console obyekt logum şoň metody. Şunun içinde näprimер hello diýip ýazsak, soňra Ctrl+S bassak, ýani sahraniz etmek üçin. Indi seredin. Biz bäri JavaScript'de uje bir zatlar ýazdyk. Şuň jogabyny, şuň iş ýatyryny bilmek üçin biz browser'a barmaly. Browser'a näde barmaly? Browser'ni näprimер menne Chrome diýeli. Ýöne şoňa barmak üçin biz ýani JavaScript adin diýen papkamyň içine girip index.html'in üstüne basyp bir gezek soň sağ tarapyny basýas çanyň we открыть с помощью diýenine basyp şu ýerden özüňize gerek browser saýlamaly.
Chrome bolýan, Yandex bolýan, Microsoft Edge bolýan. Например, men öz browserimi saylayan, üstüne basyan. Ine stranitsa boş hazır hiç zat yok. Sebebi diýsen biz stranitsaň içinde hiç zat yazmadyk. Onun içi boş. Sebebi boding içinde bolýar bizim saýtymyz. Boding içinde de JavaScript da. Olam näet goşulanlygy hakynda maglumat. Indi biz JavaScript sahranyt etdik. Indi şunu barlap görmek için DevTool diýen näme var browserda. Konsol diýerler ama konsolar разработчика diýerler. Şoň içinde köp iş etip bolýar. Например, onu açmak için sağ tarapyny basýaňyz, prasмотреть kod edýäňiz. Ya da bolmasa Ctrl Shift I basýaňyz. Ine ýa-ni bizim jogabymız. Jogaby görmek üçin, например, siz sağ tarapyny prasмотреть kod etseňiz, sraz görüp bilmersiňiz. Sebebi başta açılı Elements diýen wkladka açyly. Berde ýa-ni HTML'de näme ýazan bolsaňyz şu ýerde görüp bilýäňiz. Ine gördüňizmi? Şu ýerde näme bolsa, ýa-ni DevTool'da da şular bar, Elements diýen wkladkada. Bize gerek konsol. Ine bizim ýazamyz. Eger isteseňiz siz berde de bir zatla ýazyp bilersiňiz, işli konsolluk berde de işleýär. Sebebi konsolluk JavaScript'in browserda da işleýär konsolluk. Whatsapp'ın ine hay diýip ýazak. Şeýle mutlu. Haydi bezdim, enter bastım, yine işletdi. Gördünüz değil mi? Indi DevTool'un nämedigini bildiňiz. DevTool'un bärde wkladkalar köpler barada soň gurrun beren häzirsiň bilmeliňiz diňe konsol. Bärde işläp bolýar. Arka näprimер bir goşmak bir diýsek enter basyp jogabyny alýar. Ýa-da 2 köpelen 8 diýsek jogabyny alýar. 8 bölmek 4 näprimер 2. Şoň ýalyk bärdemiz zat işleýär. Programy ýazan ýalyk DevTool'da konsolny zat ýazsanız. Indi browser'ın nämedigini bilýänsiňiz. Browser ýa-ni bizim eden işimiz görkezmek üçin interfeýs diýsek bolýar. Näprimер şu boding içinde saýt bolýar diýdim. Men köp gezek. Näprimер aşağı içinde aşağı dinlip ýazaýl prost text. Onun aşağıda ýene bir zat ýazaýlar. H3 ýazaýlar. Bunun içinde de hay diýeli. Şu näprimер bizim saýtymyz diýeli da opşy. Şuna aşağıda bir knopka da koyun. Adra oğudum oluyor. Knopka. Şimdi şu bizim saydığımız näprimер. Şu yerdeki yazıp oturan zatlarımızı biz rezultatını, neticesini görmek için browser'a varmalı. Yöne sahranyt etmeniýatdan çıkarman Ctrl S. Ýabnawy edýäs. Yine bizim saydığımız ucu. Sayt bolup başladı. Bu sayt munýal bolmaýan. Hakykatda ýöne prosto görkezmek üçin aýdýan size. Ýöne ýene bir zat aýtjak. Ýöne şu ýerde näprimер siz näme ýazsaňyz berde stranitsaň обновить edýän soň bolmaýar. Bu prosto vizualny biz özümiz düşünmegimiz üçin ulanýan komanda programa diýsek bolýar. Browser düşünmegimiz, näet goşuş üçin düşündüğümüz. Endi men aýtjak bolýanym JavaScript'i biz bäri goşmanyny bilersiň, näprimер udalit edeýin. Üstüne basıp delete etseňiz udalit bolar. Udalit. Nesere bizde JavaScript faýly ýok hiç ýerde. Berde de обновить edýän hello aýrylyk gidýär. Ýok uje. Indi JavaScript ýazyp bolýar HTML içinde. Onun üçin script diýen faýl ýazýaňyz. Tegi. Ýöne bäri ýa-ni src attributyny bermeýäňiz. Src attributlar ýa-ni ýol görkezmek üçin. Ol gerek däl. Haçan şonu bermeseňiz, siz şu ýerde ýazyp bilersiňiz isläň koduňyzy. Şu açylýan we ýapylýan tegiň ortasynda. Näprimер console log diýip ýazsak. Prosto yüz diýsek. Sahranyt edýäs, bolmasa bäri basyp sahranyt edýäs. Save, Ctrl S i обновить edýäs. Ine ýanky yüz. Bugün şu sapagyny gutarjak. Şuň bilen erteden başlap pony JavaScript'i içkin öwrenip başlarsyň. Ýöne onuň üçin siziň öýüşiňiz birinji etmeli zadyňyz redaktory sketch etmeli Visual Studio Code. Soň onuň içine hökmen plugin ýüklemeli emmet diýenni. Ine şu knopka basyp, soň bäri ýazýaňyz üstüne basyp install edýäňiz. Soň JavaScript barada okasaňyz bolýar internetden içkin tanışmak üçin bolmasa et hökmendel JS
Ya JS'in goşguşyny görýäňiz, 3 ýerde goşup görýäňiz, başda bärde goşup görýäňiz, soň ýa-ni bodiň öňünden goşup görýäňiz, soňam şeýdi bärden bir misallar işläp görýäňiz, näpirmer bir goşmak, bir zat diýip, ýa köpeltmek, ýa nu isleýän zadyňyzy ýazyp görýäňiz we browsere barıp ýöne sahrany etip gaýtmaly ýokman. Sahrany edýäňiz ýa save edýäňiz ýa kontrol S edýäňiz tiz etmek üçin soň bäri gelip obnowi edýäňiz, jogabyňyzy görýäňiz. Tak redaktor aýtdym, emmede aýtdym, JavaScript'in goşulşyny 3 öýüşüňiz boldy we DevTool'da işläp görüň. Şu 4 öýüşüňiz bolar. Etmeli öýüşlerinizi men bolmasa bäri gaýtadan ýazarym, faýly YouTube'da roligiň aşagyna goýarym, skачать edip alarsyňyz ýa bolmasa prosta açyp okap görüň we öýüşi şoňa seredip ediň. Eger öýüşi barlatmagyny isleseňiz maňa goýberin. Men poçtama ýa Instagram'a bir ýerde ýazyň ýa YouTube'da kommentariýa ýazyň, men siz bilen habarlaşarym we öýüşlerinizi barlap bererim. Şeýdip okasaňyz tiz öwrenärsiňiz. Bugünlükçe hemmeňiz bilen hoşlaşak, hoş sag bolun.